Giyiç yaxşı hormatly adamlar. Almyrada hoş geldiniz. Size de giyiç yaxşı. Salam, hormatly watandaşlar. Salam, kemine sağlık gurulçulukmy ýaşamaya delaňyp. Yaxşı Almyrada. Almyrada bugün kızykly bir zat ekrana getirýäs. Okamak üçin we düşünmek üçin. Gatgowy peýdalary boljak. Geçmişdäki kär problemalary aňyrsyna ýetmekçi bolalyň şu taýda. Hudaý berdi, Gurban Durdiýew diýip bir şahsyň ady bar ekranda şu wagt. Bu terrorizm howandary diýip bir ad berdik. Terrorizm howandary bolsaň nädip bolmaly? Ine bu şahs Adalat gazetiniň redaktor bolup işlän, şu wagt işleýän, işläni okma, onu bilenjok. Ine o arada ildeşlerimizden hem haşit edýäs. Şu adam diýirmi, ýaşaýarmy, barmy, ýokmy? Şu arada da bir maglumat berseňiz. Gatgowy bar. Almyrada ýa şu adamyň Adalat gazetiniň redaktory özü gazetiň içinde 25-nji noýabr wakasyna değişli bir ýazgy ýazýar. Şu ýazga bir analitiki diýeli, bir ýüzle analitika bolsun, çuňur neme däl, kän ýadatman dinleýijilere. Bu möhüm her bir Türkmenistanyň şu güne düşmegindäki o sebäpkärlerden biri ýa-da sebäpler bar da. Sebäpler zinjiri diýelýär buna. Şu sebäpler zinjiriniň o içindäki bir adam we bunu gazetde redaktor bolmagy gasam üns çekýär. Näme diýende Türkmenistanda ýa-ni redaksiýa işleri bir Hıramow diýilen bir neme var. Şonuň üstünden amal aşyrylýar. Ýa-ni türkmeniň zäherleme programasyny Hıramow neme diýär? Boýnuna alypdyr diýeli, ýerine ýetirýär we şoňa kömek edýän kiçi ýerine ýetirjileri bar. Olardan biri Hudaý berdi, Gurban Durdiýew. Bu adam dönüpdir. Açyk aýdypdylar. Näme üçin diýseňiz, ine gelin nemesine okalyň. Kän uzağa çekmen Almyrada soň ýoş-ýoş gurrun edip durars. Şu taýda neme bar? Başyna alaly. Gazet uzagyndan seretseňiz şunuň ýaly görünýär. Adalet gazeti ýanwar aýynyň 31 ýöne şol wagt Türkmen başy aý diýýän ekenler. Görüşimiz ýaly Niýazowyň suraty bar. Men onu telefondan okuyacak sebäbi maňa uzak galýar ekran. Gaty ünsli dinlemeňizi haýyş edýän sebäbi şu zäherleme nemesine göre, ýani gowlar erwetler hem gowy görkezýän bir propaganda işi. O Niýazowy bir peýgamber derejesine ýetirme diýip aýtsam bolýar beýlek bir tarapdan. Oýny temanyň adyna näme diýip ýazypdyr, onam bir okalyň ýelleşler. Maňa o taýdan görnenok, men ýene telefondan okujak. Beýik serdarymyzyň onamyna hyýanat edeniň iki dünýäsi gömükdir diýär. Ine birinciden beýik serdar sözü problema. Onuň onamyna hyýanat etmek, ýani biz din işini mi ýöredýäs? O ýani peýgamber mi bolýar diýilen neme döreýär-de bir ýürüýte bir güýji barmy aňyrky dünýäden uğradylan. Onuňa ine iki dünýäsi gömükdir diýär. Diýmek aňyrky dünýäden hem jogapkar hökmünde görülýän bolmaly. Indi okaly näme ýazypdyr? Bu nemämiz? Bir iç hysmarak gelýär käbir ýerlere. Ýöne ünsli dinlesek gowy nemeler bar muň aňyrsynda. Ýani gowy diýenim bizim düşünmegimiz gereken, gerekli olan gowy maglumatlar bar. İlerleýän günlerde ýalňyşmazlygymyz üçin hemmemize değişli bu. Her gün seher bilen oýanyp
dünyanın asudalygyna yine seyredin. Asudalyk sözleri nereden gelýär? Asuda asman sözleri. O dünyanın asudalygyna Türkmenbaşy zamanasynyň beren ak bagtyna çalymdaş süýtdeý päkize asmana nazar salarsyň da o Hudaýa 100.000 şükür edersin. Ya hamrada şükür etmek nemesi nirelerden gelýär. Ine şu yerlerde o halkyň nemesi de gömüpdir. Ine şükür sözü öňem aýtdyk, täzeden aýdal. Şükür diýmek sag bolsun aýtmakdyr. Arapçada o şükür o sag bolsun diýmekdir. Üýtgeçik bir manysy ýok. Onuň bir ýa-ni näme diýilýär? Dini bir manysy ýok aslında. Dinden öňem ulanýan bir söz. Ýa-ni İslamiyet gelmezinden öňem ulanýan söz. Ýa-ni teşekkür etmek. Saňa köp sag bolsun aýdýan diýilen söz bardyr halmyrada. Teşekkür diýmek köp sag bolsun ýa-ni. Şükür sözüniň nemesi öňüne te gelýär. Demek işlik görünüşde bir Arapçada. Onu düşünürüp durmayın. Şonun ýaly bir neme var. Ine şükretmek nemesi nirelerden gömülüpdir we asudalyk. Asmanymyz asuda, parahat. Onu bu adam yazıp durýar. Yani bunun asıl nemesi Zakaşi diýip aýdaýyn ýa-ni düşnükli olar ýaly. Hıram fiyalak nemeler. Mesela Türkmenistan'da ähli metbuaty gördük. Hıramyň elinde kene şol ýöredýän eken. Türkmenleri zeherlemek nemesini. Şoňa beren bolmalylar. Dowam edelim. Ine de tamdyrdan çıkan buğday çöregi dey tylla gün sıçrap galar diýär. Ya bu sözün bir manysy ýok da bir dini neme ýaly halmyrada ýa-ni tutary ýok ine. Tamdyrdan çıkan buğday çöregi dey tylla gün sıçrap galar diýär. Bu şahyr neme edebiýatda bolýan zatlar, ýöne biz gazet okuýas şu wagt. Gazetde edebiýatyň näme işi bar diýip soralar. Yani hakykatda da Türkmenistanyň gazetleri şunuň ýaly zatlardan dolu. Bir san nusgasy. Sen onu yüzüne sığylap, yurdumuzun avadanlygyna, bu dünýäniň owadanlygyna, köçelerde düýün öňüň göreningdäkiden hem üýtgeşik daşar ýurt ýeňil ulaglaryna, arkaýyn işli işine barýan mährem yüzlü ýyldeşlerine guwana işe barýansyň diýär. Kalbyň bolsa kanagatdan, şükranlykdan, ine şükür söz ýene gelýär, şükranlykdan. Püröpürdür diýipdir. Ine ýyldeşler, ýani awadanlyk sözü geçdi bu taýda. Yurdumuzun avadanlygy diýmek, ýani asudalyk söz bilen wagt meňzeşdir. Şükür etmek sözü. Ýagdaýyň erwetde o şükret diýär. Bunu dini ulanan siýasatçylaryň öňe atýan zatydyr. Şuňa da şükret diýär. Bunam tapmarsyň diýen ýaly bir erwet zat bilen geçdirýär. Men mysal üçin o ýollary ýapyp şükretmelimen mysal üçin. Şükret diýär. Näme üçin şükür edeýin? Yani ýollaryň ýapyklygyna sag bolsun aýdaýynmy? Şonuň ýaly bir neme. Dowam edelim. Özünem beýninde, aňyňda ýekeje pikir atsalýandyr. Bu eşretlere ağzımızı aşa, elimizi işe yetiren ýagşy zada Türkmenbaşymyzyň eden ýagşylyklaryna ağzımızı aşa yetirenmiş, o işe yetirenmiş, o şu zatları eden üçinem o ýagşy zadamış ve Türkmenbaşymyş. O Türkmene bunun ýaly o baş gerek däldi. Türkmenbaşam soran okdymy kendi ýani halmyrada. Türkmenbaş soran ok da men bilişim boýunça ben ýadyma düşen ok o baş gözläp görenni. O soň bunuň sapar murady ýagşy zada meňzetme. Ýagşy zada näme diýmek? Gowa adam diýmekde. Bu gowa adam beýlekler erwet adam siýasaty. Yani Arapça bilen Türkmençe o sözleriň birleşigi bilen ýagşy zada diýip orta atypdyrlar. Gowa adammış. O aladalaryny nädip
ödäp bilerkäm diýip alada galarsın diýä. Ýa-ni o Niýazowyň edýän aladalaryny nädip ödäň diýip alada etmelimiş. Aladany alada etmeli. Gyzykly ýani bu sözleri Almyrada ýa gazetde yazılmaýar, aýdylmaýar, ol öz içinde bir näme bolup biler ýöne. Bu köpçülige bermeli däl, köpçülige berilýän bolsa diýmek bir maksat var bu taýda. Bir maksada hyzmat edýän bolmaly. Hakykatda aşa we işe ýetirmedigi belli de. Yok, beýik serdarymız bizden hiç diye näseredin. Bizden hiç zat talap eden ok. Ýöne şonda da sen farzyny bilýänsiň diye. Ýa-ni aladalanýan nämäni berki diýär şu taýda. O bizden diýä serdarymız diýär de, o ýa-ni hiç zat isläň ok. O ýöne sen şonda da diýä farzyny bilýän diýär. Diýinmi bu? Farzyny bilýän diýip. Näme zat? Ýa-ni kanun bilen berkidilen bir zatmy? Ýa-ni Niýazowyň gadyryny bilmek mysal üçin de. Taňrynyň hukugy berilen atasyna, ýurdun padşahyna insan balasy ömür boyu bergidardyr diýär. O nämemiş Niýazow Taňry tarapyndan uğradylan padşahmyş. De? 19 ýyl mundan öň ýazylan zat ýyldaşlar. 19 ýyl mundan öň o ýazylan zat kim ýazýar? O Hudaý berdi. O Gurban Durdiýew diýär, häzir geler soňa. Bizim küllü Türkmeniň ulusynyň, kiçisiniň baş arzuwumuz dowam edeli, baş arzuwumuz diýär. Häzir men bu taýdan tapaýyn. Baş arzuwumuz Saparmurat Türkmen başyymyz. Sizin baş saglygyňyzdyr. Başyňyzyň dikligidir, ömrüňiziň uzaklygydyr diýär. Bir adama şu zatlary haýsy maksat bilen ýazarsyň? Özüm gazetiň redaktory, şu gazetiň redaktory içine gelip o makala ýazýar. O indi iň gyzykly ýeri gelýär. Halal işläp, halal iýýän müňlerçe daýhanyň, hünärmeniň, perişte ýaly atalarymyzyň, ak saçly käbelerimizin, cennet kuşu ýaly çağalarymyzyň, o beýik serdarymyza, onuň käbesine, kıblasyna, ýedi arkasyna her säherde aýdýan tükeniksiz alkyşlarynyň Hak Hudaýyň dergähine baryp, eziz atamyzyň üstüne arşdan ak nur bolup ýagyp durandygyna ynanýarys diýär. Bu sözleme seredin. Almyrada. Aklym häzir meniň gaýnap barýar da. Ýani onu bir gülümsemek bilen nemetjek bolýar. Indi alaly şu sözlemjige. O halal we halal işläp, halal iýýän. Bu Türkmenistandaky ýaşamak bir nemem ýani bir din nemesime. Ya halal haram meselesine o ýa gazetde ýa siýasatda tartışylmaly meselemi? Nämäniň meselesi diýseňiz, ine şu taýda halal sözü geçýär, soň atalarymyz, käbelerimiz sözü geçýär. Bu zatlaryň hemmesi Türkmeniň kodlarynda bar zatlar. Türkmeniň kodlaryndaky bar zatlar alýarlar. O şonu erweda adam, gowa adam nemesinde öredýärler. Gynansak-da. Erweda adam, gowa adam. O ine çağajyklarymız diýär, çağalaram goşýar. Ya bilýärler ýa-ni Türkmen jemgyýetinde ýa-da umum aýdaly türki jemgyýetleriň merkezinde ýa-ni öýüň merkezinde aýal durýandyr, ýa-ni ene durýar. Ýa-da öňkü köne dil bilen aýtsak ana durýandyr. Şo taýdan gelýändir o käbe nemesi ýa-da atalar ýa-ni söweşýän dowamly bir neme ruhu berýär da.
howpsuzluk üçün edýänligi üçin. Şonuň ýaly bir zatlar bar. Şo zatlary alyp, ýani Hramf diýilen zatlar bize ulany. Ha bunu Hramf oýlap tapanok. Hramfam öwrenen, nereden öwrenýär? Bu zatlar KGB-nyň protokolunda ýazýar. Ýani haýsy milletleri nädip kontrol edip bilersiň? Şu zatlar bilen kontrol edýärler. O ýani cennet kuşu, o sözleri geçýär. Ondan soň Hudaýyň dergähinde, ýani Niýazow o Hudaýyň dergähinde bir adammış. O senem o arşdan, ýani arş diýmek neme diýmek? Gat asman diýmek. Ak nur o ýani nur sözleri bar. Şonuň ýaly dowam edeli. Eger şol parz, o parz diýär. Ine şol parz diýeni haýsy bolýar? O Niýazowa o bir mukaddes hasap etmek parzmış da. Düşün. Şol parz şükranlyk, kanagat her kalpda bar bolsa-da onda beýik ýurt baş tutanymyzyň günde günaşa yüregini ağırdyp janyna, saglygyna agram salmagyna sebäp bolýan nefsiniň öňünde de, neşäniň öňünde de ejis o savry suwa gaçan o Türkmen Howa Ýollary Döwlet Milli Müdirliginiň öňkü başlygy Anna Durdiýew tetelleriň ýani Anna Durdiýew ýalylaryň halkyň, watanyň beýik türkmen başymyzyň öňündäki parzyny unudan ýolbaşçylar tapylyp durmazdy diýär. Halmurada Türkmen Howa şo wagtky Türkmen Howa Ýollaryna işleýän adamym şo 25-nji noýabra gatnaşdy hökmünde hasap edilip şonuň adyny alyp agzapdyr. O diýmek her adama ýöreýte bir makala ýazylan bolmaly. Şo makalalardan bir sanasyny okuýasy. Makala diýen makala däl, bu edebiýat. Menim üçin bir edebiýat. Bu zady akylly adam okamaýa, akylly adamam ýazmaýa bu zatlary. Kitap okamayan adamlaryň okajak zady bolup biler belki de. Awa ýanky näme? Awa ine şol parz diýär-de ýanky Niýazow o deýinmeli däl. Niýazow o ýaxşy zada Hudaý tarapyndan iýerilen padşa. O ýanky üstüne nur ýagyp dur dowamly. Şol adama o ýanky ýüregi ağrı edýän. O giýjegini alady edýärmiş dese. Şollara neme edýän adamlar hem tapylyp durýar diýär arasynda. Ine serediň bu taýda gowa adam, erwede adam demesini senariosyny nädip düzýär. O Niýazow gowa adam. Niýazowa o garşy parzyny ýerine ýetirýän adamyň gowy, ýani parz diýänim goşadurnaň içinde. Olam gowa adam bolýar. Ýöne Niýazowyň daşynda we şo parzy ýerine ýetirmeýän ýene goşadurnaň içindedir parz. O hemmesi erwede adam. Dowam edeli. O atasyny Ağırdanyň ahireti gömükdir diýär. Ağırdanyň atasyny Ağırdan diýmek acı çekdiren bolmaly da. Atasyny Ağırdanyň ahireti gömükdir diýär. Bu taýda da din garşykly ata sözü neme ara ýerýär. Ýanky nämäni şu ýokarda aýdan zadyny gollaw neme halas edýär-de. Niýazow peýgamberlik derejesine ýetirdi. Yeni nämetde o soň bu adamy gynamaly däl diýdi. Şol adam gynanlardan biri Anna Durdiýew Türkmen Howa Ýollarynyň o başlygy diýär. O indi şonan berkitmek üçin o atasyny Ağırdanyň ahireti gömükdir diýär. Niýazow o atamyş. Şonuň ýaly bir nemede çykýar. O eziz Allahynyň gudratyna döneli. O asıl ahiriyette de goýman. O ahiriyete de başlarsınız ýalňyş okudum. Asıl ahiriyete de goýman diýär. Serediň dowam edeli. Gyzykly. Gaty gyzykly bularyň näme diýäni. Hayran galdyrýar. Şu zatlary türkmenleriň kellesine goýupdyrlar-da. Haýsy ýazy o?
Ben de bu tayda hakkında doğal çıkmandır ýaly. Ha, bu tayda doğal çıkmandır. Ben ýene-de okap gideýin. Owa. Ýa-ni sözlem başyndan alaýyn ýatdan çykmaz ýaly. Eziz Allah'ın gudratyna döneli, asıl ahirete de goýman. O wezipe, ornojak beren, desterhany, çörek beren, aýagynyň aşagyna suw ýaly ýeňil ulaw beren beýik atamyzy, padşahymyzy ağırdana ilki bilen şu dünýäde ceza berýär. O näme diýjek bolýa? Inde Niyazow, indi beýik atamyz diýär-de. Niyazow desterhanmış, rızk berýärmiş, rızk baýlaýarmış bu adam. Wezipe berenmiş, orun ojak berenmiş, aş berenmiş, iş berenmiş diýip köpelip bolar. Şoňa näme denmiş? Garşy gelipdir. Şonuň üçin bunyň jezasyny bu dünýäde de berip başlamaly diýär-de. Ben seredim. Ýa-ni türmelerdäki edilýän zulumlar nirelerden näme edilýär? Berk edilýär. Ýa şu ýazylar bilen şul adamlara türmede öldürseňem hakyň bar diýär-de. Ýene biraz öňräginde näme geçdi? Neşe ýene bir zat sözler geçdi. Şu neşäni kim getirdi? Şu Hudaý berdiýiniň beýik atasy getirmedimi Türkmenistana neşe? Yani şonuň döwründe o getirdi diýip aýtmaly. Şonuň döwründe tanıştyrylmadymy? Türkmen jemgyýeti şonuň döwründe çüýremedimi? Gurban Ulyň döwründe de beter boldy. Şonuň ýaly padşah diýär. Onu syýdan, syýakdan düşürýär. O iyile rısva edýär. Ahiretin hem şu dünýäde eden günäňe sowabyňa görädir diýär. Indi bu taýda günä we sowap meselesini orta atýar. Seredim hamaly bunu okasaňyz Türkmenistan şeriat bilen dolandyrylýan bir ýurt mıkan diýip hiç kim Türkmenistan barada bilmese şunu okap bersem onda diýmek bularda şeriat ýöreýär diýjekdi. Ata sözleri, şeriat, ýene näme? Ine şu ata sözleri bilen, şeriat bilen Türkmenistany ne hala getiripdirler. Yani şu zatlar bilen berkitdiler Türkmenistanyň şu ýagdaýa düşmegini. Günä we sowap işleri. Döwletde, gündelik nemesinde döwletin günä we sowap işleýän adam ýokdur. O jenaýat edýändir. Yani jenaýat diýende de adam öldürmek aklyna gelýär köpleriň. Jenaýat diýmek şol düzgünü bozmak. Yani bir kanunçuluk diýeli. Bir kanunçuluk edýändir. Dogry bar. Bir kanunçuluk edýändir ýa etmeýändir. O günäsi sowaby ýok. Ol işiňi etdiň diýip sowap kazanmaýan. İşiňi etmek o borçuňy ýerine ýetirýän. Sen şonuň garşylygynda aýlyk alýan. Pul kazanýan. Bu taýda o günä we sowap meselesi näme däl? Ýöne ine şu zatlary halkyň aklyna sokupdyr. Günä iş etdi. Şonuň üçin o türmede urulsa da günde günäşi amon tarapyndan taýak ýese de haky bar diýärdi. Dowamly okaly Mürzeweliň atanyň gamçyla näme diýe? Gamçylandykça gaýra tesis ýaly wezipe geçýänçä diýär. Ýa-ni näme bolmaly? Aty gamçylasaň näme diýär? Çapýar şonça güýçli. Şonuň ýaly o wezipe geçýän diýär, ýa-ni howlup diýär. Çapyp barýan şo wezipe diýär. Onamyňy ödärin beýik serdarym, giýjäm gündüz edip işlärin serdarym diýip ant içip awy ýalayan kürse geçenden soň bolsa tersliň oňlyň ýörap başlayan aýdylan diýilen öğütleri tutmayan ýolbaşçylar şunu berk bellemelidir diýär. Ýa-ni ýokardaky aýdylan zatlar berk bellemelidir diýän bolmaly. Indi
Ona muňa ödärin diýip baba serdar diýip geçmelmiş. Bu taýda Türkmenistanyň bir respublikady, jumhuriýet diýi ýatdan çykarylypdyr. Ha murada o serdaryň onamyny ödemek üçin bu taýda halkam ýok. Yani senem halk däl. Bu nähil bir dünýä. Yani şu ýazgydaky dünýä nähil dünýä. Akly alar ýaly, akylly adamyň akly bu zatlara nemetmeli däl, yetmeli däl. Benimki ýetenok, yani şunu döredip şunun içinde ýaşap bolarmy? Soň kürsüye geçmek diýeni, kürsü sözü. İldeşler ýa-ni döwlet edaralarynda kürsü bolýan däldir. Hiç bir yer kürsü däldir. Prezident bolanda da täze Türkmenistanda biz prezident sistemasyny getirmekçi däl. Bolanda da ýine häzirki wagtda da aýdaly kürsü ýokdur. Bu näme üçin kürsü diýäse ýa-ni padşah diýip durda ýine öňkü nemelerinde padşah demesini kullanýar. Şonuň üçin şo kürsüleşdirýär döwlet nemelerini. Soň korrupsiýanyň hemme zadynyň bu nemesini şo taýlardan başlaýar. Kürsüye geçtim diýip özüni duýýan bolmaly. Indi dowam edeli. Olaryň mukaddes kasamy aýdan wagty gursagynda goýan eliniň aşagynda megerem ýürekdälde nefis haramlyk, ikiyüzlülük at salyp ýören bolmaly diýär. Meýilleşler kasam aýdan wagty diýär. Kasam ýadyňyza salyň, nähil kasam bar, ömrüm kül bolsun, elim uğrasın, dilim guğrasın diýeni alak sözler bardy, dogry dälmi? Yani şo kasamy aýdan wagty diýär. Gowuz atmışda şonu aýtmak. Yani şonda dam diýär, o çyn ýürekden aýtmandyr, onuň ýüreginiň aşagynda nefis bar, haramlyk bar diýär, ýene haram. İldeşler ýenedem döwlet nemesinde de günlük iş dünýäsinde de döwlet işlerinde de haramlyk, halallyk bolýan däldir. Dogruluk bolýandyr ýa-da nädogruluk bolýandyr. İş nemesinde döwlet işlerinde kanuny bolýandyr we bir kanuny bolýandyr. Başga zat bolup bilenok, bu halal, haram diýmek näme ýa-ki? Bir dini terminologiýa hökmünde ulanýar, ýöne aslynda gadagan diýmek. Ýüreginde gadaganlyk ýatýan eken diýe. Mysal üçin terjime etsek gönü türkmençe. Ýöne bunu o gadaganlyk manysynda hiç köp adam bilenok, haram diýilse şol bir ýürek bulanjy bir zat aklyna gelýär. Ýok, o zatlar däl. Düýünden nädogry. Dowam edeli. Ýoksam bolmanda edil şol günüň ertesi işiň gol astyndakylaryň aladasyny däl-de alkymanyň aşagyna ýabak direlen ýaly ýüzüni dik göge tutup nädip ýöremde başlyk sypat görnerkäm diýip ýörüşini üýtgedip oşanaklap epey görünjek bolup alada diye, näme diye dowamyny görelim. Epey görünjek bolup şo taý çykmadyk bolmaly, men bärden okaýyn. Epey görünjek bolup alada galyp ýörler diýen ýalak bir zat bardy şo taýda. Indi wezipe geçen soň ýa-ni serdaryň diýär-de beýik serdarymyz diýip ýazypdyrdy, atamyz diýip ýazypdyr käbir ýerlerinde. Şonuň nemesini hakyny ödemän. Ondan näre bolup wezipe geçtim diýip başga bir nemelerde gezip ýördi ýa-da ýöne 25-nji noýabrda ýok edilen adamlaryň onuň ýaly bir sypata eýe däldigini bilýärse, hemmesini olar ýok etdiler ýa-ni şul nemeler bilen. Şu sözler bilen şolaryň ýok edilmelidigini öňe sürdiler. Gynandyrjy ýagdaý ýene. Dowam edeli. Ahow ýoksam edil şol öýkünjek bolup azara galyan adamlaryň haramy ýolbaşçylaryň haramlyk edip ata çıkan atasyny tanamaz diýilýän derejäge ýetip düşen gününi gözenekden garadylanny
görüp bilip dur kalar hem o, her neme bolsa da Hudaýa şükür iýil ýurdu üçin beýik serdarymyzyň onamyny ödäp, bulýaly işläp ýören ýolbaşçylarymys hem kän diýe. Bir tarapdan diýe o Niýazowa garşy gelenler bar diýe. Ýöne nädip garşy gelýärmiş? Haramy ýolbaşçylar haramlyk edip. Seredin haram. Bular kod sözlerdir hemmesi. Haram, halal, sowap, günah, şükür, Allah, Tanrı nemeleri. Buların hemmesi kod sözlerdir. Ilandyrmak üçin, berkitmek üçin o türkmenlerin eciz ýerini özlerine garşy ulanmak üçindir. Bunu Türkmen bilip bilmeýär. Hatta şunu ýalaýdaýyn. Hiç bir medeniýet ýa-da kultura diýeli öz däp desurunyň nähil özüne täsir edýänini bilip bilmeýär. Şonam ulanyp ýöräni ok. Gündelik durmuşynda bilinçsiz aňy nemede bolman ulanýandyr. Salam bermek, ýene näme etmek bu zatlar demedir. O manysyny bilinmän ýöne ulanýan zatlardır. O ýaşula hormat goýmak ýene näme şonuň zatlar bar bizde. Ýöne bunu bil kaslaýyn garşymyza ulanmak kimiň işi bolup bilýär. 130 ýyldan bäri türkmenleriň üstünden agalyk sürjek bolýan Orsun Kıbrısy veya Çekist diýerler ondan öňki. Ondan öňem ýene bir görnüş bar. Padşah döwründe de bar ekende şol. Şonuň ýaly guramalary ekspedisiýa geçirip ýadyňyza salyn. Ruslar näçe ekspedisiýa geçirdi. Entek gelmänkä, uruşmankä. Şonda şu zatlary öwrenýärler-de. Dowamlam öwrenýär. Bizim garşymyza ulanýarlar soň. Bizem bilemiz o şükür diýse urra diýe, Allah diýse urra diýe, haram diýse hu diýe, halal diýse urra diýe. Şonuň ýaly bir neme giripdir. Kime näme yaramazlyk gelse öz pälinden, niýetinden geler. O päliň, niýetiň düzü bolsa, o kalbyň ilim ýurdum, ilim ýurdum diýip urmasa özüňi şu mertebe, derejeye ýetirip beýik serdarym diýip urmasa bu dünýäde Tanrıdan tamasyz ahiriyette uçmakdan umytsyz bolarsyň diýe. Uçmaktan bolmaly-da, bilmedim. O nähil nämediňi. H harf bilen ýazypdyr, ýalňyş ýazylan bolmagy mümkin. Indi näme başyna bir bela gelen olsa özüň günäkärsiňdir, buňa serdar günäkär däl diýe. Ýa-ni beýik serdar, Niýazow günäkär däl diýe-de. Diýmek diýe o bir günä iş edensiňdir diýe. Şonuň üçin diýe o Tanrım saňa kömek etmez, o ahirette de nemäň bolmaz diýe. Ömrüň durmuşum. İlleşlerini görüm Tanrı, ahiret. Mene o bir konstitusiýasy bolmayan bir Türkmenistan görýän şu ýazgydan. Yani biz aýdýasa Türkmenistanda konstitusiýon guruluşy ýok. Adam hukuklary ýok. O taýda döwlet guruluşan bolup bilmeýär. Ýene şu zatlar okasaňyz şu wagtlarym ýokdy onuň o suwutnamasy ýene. Häzir hijem ýok da. Dowam edeli azal soň umumy gurrun edersine. Halmyrada söz berjekse Halmyrada o Niýazowy ýakyndan görüp şonuň bilen mäşi bişmedik adamlardan biri. Okaly. Bize ömür bereniň Allah'dan doýa biz kim bolsagam haýsy wezipäni orna eýeleýän bolsagam şol derece hatyrany bereniň hakyň emini beýik. O hakyň emini diýip kim aýdylýar? O musulmanlaryň peýgamberi Muhammed peýgamber aýdylýar hakyň emini. Şonuň ýaly ady bar. Emin diýip ady bardyr. İslamiýetden öňem. Hakyň emini ýa-ni Allahyň onamdar nemesi diýmek bolýar-da. Peýgamber diýip durýany açaçan başga hiç zat däl. Ruhnamany ýazýar-da soň ýa-da ýazyp berýärler. Bunça boldunda o bir kitabam ýazaldy ýa-da.
dini tamamlaly. Misal üçin. Doğru değil mi? Ruhname okudunuz ha näçe ýyllar. Hakyň emini Beyik Saparmurat Türkmenbaşyymyzdygyny käbir gadyr bilmez ýolbaşçylaryň ýeke pursat ýok, dem salym hem unutmaga haklary ýokdur. Ýa-ni Niýazow bar, şonuň üçin Türkmenistanda bereket bar. Nur ýagýa, ahiretde de ýa-ni cennete gidýäňiz garantiýa diýär ýöne diňe Niýazowa garşy çykmaly däl. Niýazowa garşy çyksaňyz cehenneme gidýäňiz diýär ahiretde. Bu dünýäňiz hem biz biwat edýäs diýär. Ýene şonuň ýaly demesi bar. Şonu unudanyň iki dünýäsiniň gömük boljagy iki uçsuzdur diýär. Diýmek bulan bir perişteler bilen habarlaşýan bolmaly. Bu zatlar bilýän bolsa. Bu diňe meniň şahsy pikrim däl. Bu beýik serdarymyzy janyndan eziz görýän, gözüne röwşen, depesine täç saýýan gazetimiziň ähli işgärleriniň diýä dowamy mende de görnenok. Gazetimizin ähli işgärleri diýmegine görä özüm şo taýda işleýän bolmaly. Ine şo taýda işleýänligine de subutnama şol gazetim nemese 31 Türkmenbaşy 2003 diýär. Ýa-ni 25-nji noýabrdan edil 2-3 ay soňky bolan ýa-ni ýazgylar, ýazylan ýazgylar. Şonuň ýaly halmyrada gaty gynandyrjy şu zatlar diňe bir gazetin bir sahypasyndaky zat. O telewizor bar. O çağalaryň bagy bar, mektepler bar, ýokary okuw jaýlary bar. Indi şu adamlar şu zatlary ýazyp taýýarlap adamlary zeherleýärler. Belki özleri hem düşünýän däldir, ýöne bir ýalakalyk duýgusy bar da käbir adamlarda. Belki düşünýändir hem. Hakykatdan ama şu Türkmenleri ýok etmeli diýilen neme de şu Türkmen ýok etmekden başga bir zat däl şu taýda häzir okan zatymyz. Indi şu adamlar ya geçen halmyrada interneti yapma buyruk verenem, soň yapanam öldürülmeli diýdik de açaçan. Ýaşamaly däl de. Bu adamlara näme etmeli? Halmyrada size söz bereýin. Ağzyma buğradı. Gaharmam geldi. Sağ ol, söz veren üçün benim doğrudan karar şunu dinledim. Sabır edip. Adamın aklına, düşüncesine sığar ýaly sözler däller. Ola mahluğuna diýen zatları. Bir zat bar da kemin şu bizim halkymyzyň şuňky güne düşen ya gelen derejesini göz başyny ene şu ýankyýaly redaktorlar, şoňa meňde şahyrlar, ýazyjylar, jurnalistler, ýene-ýeneler, köş aýdymçylary, tansçylary, ýaranjan ýanky bir prosatylan ministrleri ýa-da ene alymlary gara şu haýsy pudokdan tutdum, şol pudoga ýolbaşy bolup oturarlar, ýa şol wezipelere dadayan adamlar ene ýaranjanlyk edip halkymyzyň aňyny üýtgedip şu derejeye ýetirdiler. Bir aýdylýan sözleri serit hakykatdan sen gasy dogry bellep geçdiňdir. Şu taýda Türkmenistan Respublika ýa Cemhuriyet diýilen ýeke düşünje ýok şol adam ahyl aýdan emesine şu makalasyny. Ya bir konstitusiýa prezident hyzmat edýär, şu konstitusiýanyň hem maddasyny berjay edip dur, bizine şoňa hormat goýýasyna, oň şahsiýetine hormat goýýar. Ol asmandan sallap gelen emin. Men gulu aýdýan bagyşlar, şol döwür şunu hakykatdan hem sen biziň peýgamberimiz dip mesjitde elini okşap aýagyny ýykan adamlar känmi? Biz senine bağışlanma, köpür gurlayan bolsam ýony aýdan adamdan gurulmagy getirýän. Şol köşüň için Türkmenistan'da.
Sen indi bize Muhammed Peygamberden sonra Allah'ın yere sallan peygamber deyip şey dip bana köpür gurlap günahı işeden adam katıkan so vazifesini saklayacak bol ya vazife alacak bol ya niyaz on tuğrunu yaranacak bol. Sonun dörödüsü zatlar. Sonun üçün şu adamların şuraya çıkışına dayan niyaz arkayın öz sistemasını oturttu. Öz tuğrunu akıla bilen, açırçavlar bilen, yankı bilen, Kramov, Zadan, beylekiler, yurdundaşının akılar. Hemmeci halkın yankı ne diyeyim aydan gözüne kör ettiler, kör ettiler, o diline lal ettiler. Hiç tat görmesinden, bilmesinden, esitmesinden, kellesini yerinden kaldırmadan, iyicek soruyu kaygı aladı olsun Türkmen'in şuuna getirdi. Yürüyüp oturdular siyaset var. Şu siyasete karşı çıkacak adamların şu arçalar, kökü damarı bilen, maşgalası bilen yok ettiler. Düyüplü. Bir adam der, bir maşgaladın bir adam der. Şu maşgalasının ağzalarını çeliyor ettiler. Hatta kendi adım bitti. Bunun hemmecinin adını tutup oturacak olsa ikimiz verdi. Bir heptelap gece bunu getleşik geçirmeli var temin. Yönü şu gün yaşat bilen halkımızın betbarçılığı ya sonun gözbaşı yine şu yankı hali halkın önüne çıkıp dünyada yok zatları misal edip getirip yine onun adını avrayını yine o yankı yetimçanın adına yazılır da hem de ben kain ben. Inanayın vatandaşlar şu Türkmenin aslına, değerine, ay nimetine diye baydayım ilminle mi, dini iktikadiyetine mi, ya durmuşunla mı, Türkmençiliğine mi, bir yerde bir nehilli baydayım, nerede bir yaşlılık bilen aydılacak söz var olsun, atalar sözü olsun, ya bir il arasında ullanılan vaaz nasihat işler olsun. Şunun hemmecinin bağışlanma tohum çıkardılar. Şu niyazı övüp arsa çıkarıp bir yerde bizde bir ruhu kımmatlık var olsa hemmecini sıyırıp taşladılar. Hiç saat koymadılar. Şuna akıl aydılmadı deysenin ve yamsu taydanın niyazın kulağı görünüp duran. Hep şehittir. Şu yarancağının anırı çet, anırı başı. Ondan şular şu yani kemine doğru belli kestim bir dağdı. Şuladım bir adamın adını aydıp son üstü bilen şu makalasını yazdı. Ama şu yani 25. noyabrda 2002 yılda şu yani onzağını kastetecek bollu diyen bahane bile yığınılan adamların tanı yüzlerce. O bize bilin sor. Bilinmeyen ol yok edilen sani belki münglerçedir. O da atları yurda varamızda anıklap bilir. Yani şol her bir tutulan adam için şuların her birinin yazın baştan üstten makalası var. Hakik şol yeme halk maslahatını geçirdiler. Görüyorsa şol 25. Sodur Sancar diyordu. Noyabrçılar için sonra bağışlap niyazı peygamber edip oturttular köşkün ortasında. 2004 yılında yer depip şular daşlap öldürmelilik talep ediyor. Fikredin. Konstitusiyası işlep duran devlette, kadı kanun işlep duran devlette. Ödüm Respublikan formada dolandırılan devletten sayılı vardı. Şular yani orta asır Rim imperiyasında yani gladiatörler uruşturuyorlar da arenan için. Ondan biri beyleksin yengenine şunu diri koymalım diyen ol. Şu Thomas Açor barmağını yok korgarlarsa diri koymalı yok barmağını aşağı etsedi. Şu yengenelleri öldürmeliler şu ortasında şu arenan ortasında. Yine benimkiler Rim imperiyasının arenasına kurdular şu halk maslahatını. Şu tayda yerde zal urgulu el çarpıp vardır arxivde. Şular daşlar öldürmeli. Kim olur günah bilirdi. Kim onun sülçüsü oldu. Kim ol işleri alıp bardı. Hani berde bir işlemeli aydalı prokuraturan eden işi ya. Suud hakimi yok. Şunu tuttular ertiren halkı otağa çıkar.
Ine şular şeydi bölürmeli, ne bizim beyik serdarımıza dil yetirdi, el yetirdi, şu nimetçe olurdu. Oğlum otur, yani durmuşa çıkarmalı, ideal, bir önçeğine, bir önemli. Halkı gurle diyelerdi. Yine ondan, men Türkmenistan dälihana öwürdüler diýenme gaty görmän watandaşlar. Bir akly ýerindäki adamlar, akly ýerindäki jemgyýetin etjek işleri ya jenayeti däl şu. Şu taýda kollektiv bilen jenayet edildi. Niýaz eden awan. Bütün halk bolup jenayet edildi. Biri çıkıp diýme, "Ay o adamda durun saklan. Biz nädip bulan üstüne günah ýükleýär? Hanım munyň bir derine goý. Hani bu prokuror ne için çıkıştı baydanak ya özlerinin näme soru edin. Yok. Bir çıkardılar orta yankı bari Şeyh Murat oğlum urulup yenzilip bilemek onu näme sancım edipdirler bu korruptur näme diýenler öz bilen güňläni gürlenler. Ene ay biz näme teröristdir ya özüne. Onun yatırmanlarlar da şonda. Oğlum bir adamın ağzından çıkan yakın atağı bilen çekip çıkaran tövbe için yıllar sağdan ömrüm köydürdü. Ondan sonra Adalet Ministerliği var Türkmenistan. Konstitüsiya işleyen. Yine şol günlerden, şol yıllardan, onun önüm 10 yıl ozal başlanış övlü. Yine yine bir adamın daşına cemleşmeli. Ay yine bir yetimdir. Yetimliği görün çağıdır. Bizim hor satmamız, hor yaşatmadık. O kellesi, sellerler var. Şolurdan başlar. Yine esası agitatörlerinin birem şolurdu. Halk näme? Ursat berildi de din aktakadiyetinin arkayın yerine getirmeli. Mescitler açıldı. Din okusan malya. Yöne şol dini kitaplarla Niyaz'ın tohnamasını okutturdular mescitler. Sonra alkış ayttılar. Peygamber'e de Niyaz'ı. Yo konstitusiyasy da şol boldy Halmurad aga. O sadakaların dünü son Niyaz'ın adını yani köşede yatıp duran ecesenin adını frontta urustu deyip meyletin plan olup nemislara düşen atasının adını şu adamın sadaka verdiler. Tevir alırdılar. Belli günlerini ettiler. Aylarını şelli Türkmenistan'ı ütbettiler vatandaşlar. Dünyada tarih boyunca idalanıp gelen ayın günün hakları var. Şunun öz adını, ecetinin adını, nämenin adını geçirdiler. Şunun halk çekip çıdı. Men şunun kineselaydı yani. O da bu zatlar görün da. Onu başlamış şu taydan ne? Ne edip şu tayda sen şu delhanan içine sağdığın adım olup yaşasın. Mümkünler. Şonun için şonu görüp öz çağısını, özünü haras edecek yurdu terk edip kaçıp giderler ama men olarım belli. Yani şunun nesil ne gorosuzlar ne en ata tarafından ne halk tarafından ne de kanun tarafından. Gelip düşün uyumuzun düğümsü şunu ne edip çıkmalı ne edip çıkalığı gözlemeli ne halk bilen maslahat edip oturuyor. Yönü bir zat var vatandaşlar. Şu kendine şu makalanı oturuyor şunun 19 yıl yankı çap edilir. Yine 19 yıl 30 yıl beri şu dälixany bizde devam edip geldi. 3 nesil anını beynesini çüýretdiler. Sizem şol sanmy? Inni biraz gözümüz açılıp düşünüp başladınız. Şu Türkmenistan'ın içindeki dowlukdan başladı. Şertli adam şekilli yaşamağa yurt, devlet, milletler bar eken. Bizi şu zatlardan mahrum ettiler. 30 yıllar 3 nesili çökürdüler, batırdılar. Gerayın oturttular. Kırdılar ha Türkmen. Kırıvım otuyla. Şu dälixanyň dowamy lellim önkünü öldürüp özü geldi. Oğlunu getirdi. Halktan näme? Genes edip oğlunu öz ornuna oturttu. Hani? Edi bilşim şu diýär. Sebäp halky äsgerine. Halkym sesini çıkarana. Näme etmeli? Ulakan sonra. Öz hak bilen mesela siz bilen görleşip oturuşumuz yani adam dilenle görleşip boljak da. Görkezip otur. Emma ne biz yurda varmalı. Ne demek bu iş görkezip var. Dine bu iş görmese onu bize sıyılacak yani.
Dini güýç bilen ýurdumuzy öz elimize almaly bolýar watandaş. Bu kynçylygam bor, gerek bolsa peda da bermeli bor. Bu watan. Şoňa biz taýýar hemmemiz ýa ýokmy? Buna başla sonra. Ine ýöne görüň, bilin geçmişde ol bu kowaydatlar. Şu döwlet tarapyndan aýlyk alýan, gidip ýatyn bir redaksiýa ýa bir gaziýadyň ine baş redaktorynyň ýazýan tohuşy. Diňe birje çykyşy. Bir ýylda 365 gün var. Her günne şol adam bir adama bir zat diýdi. On aşagyny ýene de her gün onlarça adam niyaz we alkyş okuyor. Onun dälhany däli näme bol? Kim niyazdan hasabat sorady? Näçe girdesi gelýär? Nira çykdyjy bolýar? Nira gidýär bu gaz? Nira gidýär ne? Ýok, halkyň o zatlaryna işi ýok. Ýere çöregi gaýdy. Ne? İşi bolmasa, ýurda özüň hasap etmese, ýol başçylar öz saýlan ýol başçysynyň hasabat sorap bilmese, onu biz näil halk bolýar. Biz olary işletip wezipe biz belledik. Olar o bize ýol başçylar. Biz olardan talap etme hakkımız var. Başarmasa da hana boşat ornuny başga birini goýýar. Şeýle bolmaly. Saýlawly meselede. Men düşünşime göre. Ýöne biz ana ol wezipe geçti. Gelen marda giden ýok. Wezipe ne ýerler? Sen ölünçe şol wezipeden el aýagy bilen ýapyşyp ýatyr. Ne? Biz onu ýagdaýymyz şu. Şonu aýdaýyn gysa çykamen. Halmurada ýanky gowy ýer ýatlatdyňyz ona. Şu gün aýtsam gowy bormukan diýen bir açaçan. Ýanky Niyaz we peýgamber derejesine çykaryp ýazypdyr da. Örneğin şu Niyazowyň ejesini hakykatdan tanayan bolsaňyz, ine aýdyp bereli bugün. Halmurada dogry bolarmykan diýen şu gün aýdylmasy. Ine Niyazowyň ejesi bardy Gurban Sultan diýip. O neredeti Bagyrda mı te? Almurada yeri. Tutulan yeri. Yani şonuň ejesi o lolulukda diýip aýdaýyn men agyr sözlerken ulanmagyny gowy göremok. Öldürmem daşynda. O lolulukda tutulýar, olam o şikayet bilen goňşularynyň şikayet bilen tutulýar, soň şol sud edilýär uruş döwründe. Şol erkekleri getirip hem nahar bişirip berýän eken hem şolar bilen gezýän eken, soň şo çağalaryň kimden diýip belli däl. Ýani Niyazowyň kakasynyň kimdiği belli däl. Soň o Gurban Sultan o Kürt bolmaly, millet eken bir möhmem däl de, ýani şol ýazgyda ýazýan zatlar aýdylsa gowy bormukan ýani. O ýani Niyazowyň ejesi Kürt kakasynyň o milletiniň näme diýip belli däl. O bulan o KGB-nyň arhivinde var. Şunun kopyasam Azatlyk radiosunda var. Özem näçe ýyldan bäri barmyş. O köp ýyldan bäri bar. Niyazow ölenden bäri belki ölmezden öňem bardyr. O näme üçin o şu zatlar o çykarylyp aýlanok. Azatlyk radiosu näme üçin o aýdanok. Şo taýda işleýänler arhivinde bar, dur. O Niyazowyň ejesiniň o ýanky loludygyny, o erkekleri o getirip hyzmat edýändigini we çağalaryň hem o kimden bolandygy belli däl de, hiç birinin. Indi Azatlyk radiosy diýip näme üçin aýtdym Halmurada bir minut. Şo ýanky o nemämiz bar da. Şonu getireli o Hudaý berdi diýýäs-de. Dogry dälmi? Hudaý berdiden az tapawudy bar. Azatlyk radiosundaky o türkmen gullugynyň. O Hudaý berdi Gurban Berdiýewden az tapawudy bar. O terrorizmiň howandary. Yani hakykatlary gizläp saklap. O näme üçin o türkmenler bar maglumatyny o paýlaşan. Ben ya türkmen däl ýa-da türkmene garşy bolmalydy. Ya türkmen däller hem bu zatlary bilse paýlaşýar da burada. Näçe bir yani türkmenlere maglumat berýän, düşündirýän, hatta bir gaýgyrýan diýeli türkmeniň geleceğini gaýgyrýan daşary ýurtdaky
Nemelerem bar. Jurnalistler, aktivistler, yani jurnalist endi türkmen olmayanlar buların hemmesi. Yani türkmen olanların hiç haysam halk bilen işi yok. Halkın karşısına düşmançılık ediyorlar. Ay. Yine o Niyazıf'ın nemesi şol. Azatlık Radyosam yıllardan beri gizlep saklap bir şu zatları. O bir Lowly'nin oğlunu, kakası kimdiği belli olmaya. Aa, şol adam peygamber derecesine getirip yazıptır ayna. Huday verdi diýilen. O şol adamın entegem ýaşaýan bar mı yok mu şonu bilýän ildeşlerimiz var bolsa hökman habar berse gowy boljak. Gowy biz hem gözleýäs. Şol adam diýirmi dälmi? Na. Emine, Na. Yani dorsot versen ben üstüne doldurayım. Sen ayıp başladın da başını. Kurban Sultan Niyazova vardı. Ve Aşşabat rayonunun Aşşabat şehrinin Stalin rayon sudunun kararı var. Yanlış masam 44. yılda çıkaran kararı. Şu kararı layıklıkta Kurban Sultan Niyazova bütün Sovyet halkı vize günü hak emeden yardıma düşünüyorum aytıp berýänler yazılan günah yemesini vurkadılan yemani o şu tayda yönkeleyen günahda aydılayan zat bütün Sovyet halkı vize günü front için cana yaman rahmet çekip yorkayla Kurban Sultan Niyazova alıp satarlar bilen bilelikte o söwdegarlar bilen öýüne o gadan ýanky palov atarya näme o şo taýda keyip çekýärler o az halkyň gözüniň öňünde bir şolar ýaly hat azatdylar da okap berýärler. Soňra muňa ceza verilenini 1 ýyl 2 ýyl kalkoz işlerine, moda işlerine edilipdir. Tamam sonra cezasını çekenden sonra yaman aydışlarına göre ovan adamları çıkar kovupturlar ovada. Son için o Aşşabada şehre göçüptür. Şehirde de bir Ermeni'nin oyunu yaşayan o Söwdegar Ermeni bağların yanına. Ne sonra 48. yılda yer titreme bolanına şoňa şagynda şo taýdy Niyazsyň bir topardogany ejesi yer titremede wepat bolýar. Ýöne şonuň ýanky bir jenayet işi nerden çykýar diýerler. Nikolay Gerasimov diýip bir jurnalist ba Türkmenski iskrada işleýär bolýardy şo 90-njy ýyllar. Mesela SSR kırana Türkmenistan'ın arşivinde oturup işlep dokumentasyon ediyor. Yani kışın eczetinin emezinin üstünden geliyor. Arşivi. Niyaz. Yani oğlum samsıklar şunu kopya da alıptırdı. Bir kopyasını akıp başı yerde giyip koyuptur. Onun orijinalini var. Niyaz'ın yanına vardır. Yani Gerasimov. Yani getiren haber için siyla serpay alacaktır da Niyaz. Oğlum alıp okudu diye ben son Gerasim'in ödü bilen gürleştim telefonu bir näçe. Okudu renk peti öçtü diye böyle bar gidiverdi diye bana diye menem diye. Kabinetine çıktım köşkten çıkmadan ya men korkuklap alıp gittiler diye. Mene gidip dälhanada 6 ay mı 7 ay saklayalı. Urup bencip bu korda duruyalar son Gerasim'in. Sonra ol bir hil yolla bilen kaçıp Moskva çıktı. Moskva çıkandan men şo taýdaky Moskvada ýaşap gören Türkmenistanly eskerlerimiz vardy. O Afganistanyň gulluk eden beýler. Şolardan kömek sorap, ýanky Gerasimow şo bu taýda iýjek işlerini, ýatak jaýyny, dermanyny, zadyny kömek edin diýdim. Sonra ol bana şu elan kopyasyny uratdy. Mende bardy. Şol kopya mende bardy. Şuma bilemek men şonu bir kopyasyny menem alyp oradan yerlem baryn şolardan garaşýanmy.
Sebäp men şol bärde Şwesiýada ýaşan öňköýümde şol ýangyn bolany aňyrdan çykaran bir topar materialym köp ýanly şol ýangyn. Onu aýtmak gerek. Ýöne bar şol kopýa menden başga da ýerlerde bar. Birine berdim ol aýtdylar Murat şolar bu çykaryp halka bermeýin diýdi. Ýöne niýaz birdi şoldur. Bersekde bir hilbet gerçek bolmasyn diýdi. Şol özü bilen deň bolup durmaýly. Ne hilem bolsa kimem bolan bolsa şoň ezzetidir diýdi. Ne şol halka ýetirilmedi şoldur. Şu sebäbe bara. Ýöne soň ýanky Gerasimov Moskwada Norwegiýa çykdy. Norwegiýada şoň keselhana ýerleşdirilýän bilýän, bu keselhanada ýanky mental şük ýa-da şol kelletine deper ýeten adamlar ýerleşdirilýän keselhanasynda bolmaly. Soň Beyzagazy bardy. Olay kakam gat agyr ýatyr. Bir gezek şonu jaň etdi. Soň şu telefonu jaň etdim. Hiç ýyl jogap bolmady men. Kontakty ýitirdim. Ondan märim bir wakya. Bu näşin ýerim ýok wagt geçdi. Ene şol niýasyň ejeti baradaky maglumat ýa şol jenaýat işiniň diýelasy Gerasimov'un üstübilen ýetdi. Şona aýdyn watandaşlar biler ýa bu gıybetde köşegurunda ne şu gurruna siz bilen ilkinji tapar ekranyň öňünde edip oturşup. Yok, bilinmeli bu zatlar. Maňa da doğrusyny aýtsam, maňa da antatlar şu zatlar aýdyp oturmak ýöne şunu peygamber derejetine ýetirdiler. Ýogsa şu öme gökçe obasym ýa bagyrym hemmesi bilýär. Şoň ejetiniň kim bolanyny, halkasynyň kim bolanyny ýöne şunu giýip basyp sakladylar. Näme üçin? Ay özümizinki. Näme üçin? Ay biziň akallyň. Ay näme üçin? Ne şunymy? Ine şahsatdy mene şol. Ine halky, döwleti, milleti şuwuna getirdi. Ine yetimse. Deddonda nähili ýaşan oňum ýoldaşlar gurrundy. Kızlarbatda şol deddonda ýaşan. Bir döwür Kızlarbatda şol uruş ýyllaryny soňra şol Kızlarbatda deddon. Soňra şol deddomy göçürüp, deddom diýen şol çağılary. Soňra şol deddomy Kızlarbatdan göçüp Gargalaga geçirdi. Gargalada da ýalňyşmasam şol deddomy çağılary 80-70-nji ýyllaryň ahyryndan şol real wagt ýapyldy. Aşgabada geçirildi. Bir bölegi bilmedim. Ýöne şeýle şol döwür bardy şol. Oňam aýratyn taryhy bar. Deddomda kim bolandy, nädip ýaşan. Şu bile oturan, bile ýaşan, deddomda bolan adamlar ýaşuldan beren gurrumy bar. Ne şeýler hakamy. Yok, Halmurada bunu bilmeli. Bu zatlar bilinen vakti aydılmalı da. Biz 2 ýyldan bäri köp zat aýtdyk da aýdylmadyk zatlary. Jemgyýet o nähili ütkedi. Bilibem aýdylmasa ýene şu Hudaý berdiler ýaly. Azatlyk radiosy ýaly bir neme bolýar şol adam bilýän zatyny aýtmasa. Dogrular bilen ýol almalydyr. Halal, haram, günah sowaplar bilen ýol alynýan däldir. O zatlar soňundan gelýän zatdyr belki o. Yani men bu iş nemesine o zatlary goşmak dogry däldir diýip hasap edýän. Indi Halmurada esas soragymyza geleli, meniň sorajak bolýan soragym. Şul adamlara o näme etmeli? Hudaý berdi ýalak, Hudaý berdi gurban durdy ýalak adamlara näme etmeli? Bir giden adamları zäherlän. Niýazowy peýgamber derejesine ýetirdiler. Ve aslında häzir Gurban uldan beterrek bolaýmasa şu Niýazowyň tanadylşy. Gurban ula azragan bolsa samsykrak görülýär. Hemmekim bilýär samsyk taraplaryny. Gurban uly näçe ölseň hem näme etseň hem ol ýerine barmaýar, o görnüp durdy. Şonuň ýaly bir ýagdaýlar bar. Soň beýleki tarapam bar da onuň Halmurada. Siz hem razrak deýip geçdiňiz. O bir adama beýik diýmek gaty ýalňyş bir zat.
Şoňa näme o garşylyk o döremedi. Ha bu 25-nji noýabr wakasam şuňa beýik ady berilen soň boldy. Dogry dälmi? Ýani şul beýik ýani 25-nji noýabrdaky hereketi, o hereket nähil hereket aslında näme Tahan Durdy Hallyýew mejlisin başlygy şol mejlisi we hökümeti dargatmagyna güýji ýetdi ýani. Howplu görse, hökümetiň gidişini howplu görse, hökümeti dargatyp bilýär. Şu 25-nji noýabr güni mejliste hökümet dargatylmaly. Ol ýolda atyşyk, o yaraly nemeler, o zatlaryň hemmesi ýalan. Ýani saat 9-da o mejliste Niýazowyň hökümeti düşdi we Niýazow ýani suda işlerine çekilmeli diýilen karar alınmaly ekeni. Boljak zat şol, olam o düzgün boýunça bolmaly zat. Ýöne bular satılan olmalı da. Satan adamlarım çıkar gaýerlerine az olup bilýäs. Bu zatlar o düýplenemedilen soň ekranda daýdylar. Yani esas Türkmenistan'ın içine baran soň bu zatlar o da galdırılmajak daş galmaz. Hemme daşyna aşağına seredilmeli, görülmeli. Boljak zat şol ýani 25-nji noýabrda. Ýani buňa 25-nji noýabrda şol Niýazowyň hökümetden aýrylmagyna o karary berilmegine sebäp bolan adam ine şoňa beýik adynyň alynmagydyr. Bu indi o gitdikçe dälirap barýarlar. Ine şo wagt pikir edin. Beýik nemesini aldy. Şo 25-nji noýabrdaky ölen adamlar ondan soň ruhnamanyň ýazylan ýene beýlek zatlary görseti. Belki ruhnama mı yazıldı şol wagtlar? Açan yazıldık ya. 2001'de mi yazıldı? Şoň ýaly bir zatlar tiýaly. Edil ýadyma düşenoksa kän gyzyklanman soň o zatlar. Kimin birden ýerrak bolaýmasa kemen. Men anygyny bilemok, ýani şo çağalar ýanda görlerini bilýän. Şol pohnamasyny elim uğrasyn, dilim kesilsin, ömrüm kül bolsun diýip o öz-özüne gary Türkmen şo derejeye ýetirdi. Onun elini yüreğinin üstüne koyup şeydi kasam ediyor. Seret şol adama kasam eden adamlar seret gözden gayip boldu. Yitti gitti. Niyazım yok. Onu sonra hizmet ederlerim yok. Onu sonra sen ölsen men ne edip bir aşağınıp özelen ağlayıp duran göz aşağı oluyor. Görsün ederdi. Bu değerli kanı. Sen ölsen men ne edip bir aşağını serdarım deyip çökünü düşüp ağlayıp oturuyor gözler. Ne diyecek böyle sen onlara ne mi ceza vermeli? Emin. Ceza ver prosesine bilýän Germaniýada gitler ýani yıkılandan sonra Nürnberg prosesi. O Nürnberg prosesi nasiplanmışsın. Şonun esasy şo taýda ceza çekilen Goebbels propaganda ministri faşistler. Ine şunun hemmesini şo propaganda diýişdi. Goebbels'in propagandasy. Niýazowyň Goebbels'den pesar öz halkymyza eden zulüm. Eger gitler beýleki milletlere zulüm eden bolsa, ene Gurban Saparmurat bilen Gurban Guly bolar öz halkyny zulüm etdiler. Öz halkyny ýok edip bilemek Türkmen bolary näme ýamanlyk edipdir. Ýani şularyň görüp bilmez ýagasy Türkmen watandaş. Wagt görkezip otyr. Men düýün doglama görüp otyr şular. 90-njy ýylyň näri şo köşküne baryndan soň şolaryň edip oturan işleriň hemmesini bolmasa bu köpüsine şaýy. Gaýta suwut bolýar. Şo da endi şolaryň jezasy Goebbels'e näme ceza berilen bolsa şol. Olara asyp öldürdiler, biz asyp öldürmeli olary. Ýakyp öldürmelimi? Öwrüp adamzadyň ýa Türkmeniň durmuşyna gaýtalanmaly. Ol bir ýeme däl. Men şu netije gelip otyna. Şo bir gezeklik çare, şo gelecekki nesillere bir nusga ýa bir tutaryp bolmak üçin bir zatlar etmedi. 30 ýyllyk oturdular bu siýasatdan hiç näme çykyp bilmeýär. Täp halky gul etdiler. Gul derejeye ýetirdiler. Aňyny aldylar, bilimini aldylar, ruhuny öldürdiler. Türkmen täzeden diýerçek bolsa biz muňa hökmürewan bolmak gerekkel, serdar gerekkel Türkmeni. Türkmeni Lukman gerek, watandaşlar.
teýiklenin köňlüni bejermek üçin bize Lukman gerek. Ol pırkaz berýän general gerekden. Utordy pırkaz bilen ýörelýän döwürde 21-nji asyr haly berse. Ýöne şol aýdylýan görürüm, şolun edýän arzuwy her ýyl Niýazowy götünden galdyryp şunu paça etjek boldy. Vatandaşlar inanaýyn, şu hakykat, şunu etjek boldy. Şuna ýol berdirmedik, ýene de şol döwür özümizi, ýani şol özüni oppozisiýa diýip ýurdun daşyna çykyp, bäş adamyň çykyşynyň netijesinde başa barmady. Täp ol şunu etdirjek bolsa, Bill Clinton'a ýazyldy. Ýewrosoýuza gidildi, ýygnaklaryna çıkman şu taýdan çykyş edildi. Kenda, ondan ol täzelik bolansan, SSR ýykylanansan, şol birinji özüni padşah diýip eglan etjek, ondan sonra respublikanyň içinde Niýazow. Şonu etdirmedi. Şeň, ýoksa Mekke'ye gidip kanyaktan doýup şu taýda men azman diýip kasam çykýardy. Azmadygym şu. Etden şonu şu, vatandaş. Siz bilmeseňiz biz bilýär. Marin so döwür apkomy birinji emesi welayet ýolbaşçysy emme ýanky Gurban Miraz Orazow Niýazow samolyotda uçup gelýär bol Nevitdadan aşagady. Onun permellikçilim çekkäş o kaptanın o samolyotun uruçkası vardı. Bol boyandı. Sonra şonun içinde kullanma, sonra çilmetme. Yo sen etmen ayetim tut diye men ayağıma atayım hemen külümü. Çilimin külünü attırmak için öz ayetini ödürlüyor. Ne? Ben görür de atlıma. Ne? Halmurada bir O kame. zaman ne yapıp onu peygamber etmesinler. Yine şonu peygamber etjek bolýanlaryň demesine okap beren ýankyna Hudaý berdi. Şu wagt diye 2010-njy ýylda o Marhowsana sürgün edilipdir. Şondanam o boşap gelip Hitrovkada 5 wagty o namaz okuyan molla bolup ýörmüş. Indi o öňkü Bekrewede öýü bar eken, onan Beýik Türkmenbaşy ýykypdyr öýüni wagtynda. Bolýan zada serediňne. Şunun häzir şul adamyň ýa sağ bolsun ýyldaşymyz kimem bolsa ýazypdyr. O biz muny barlarys. Şul adam Niýazowy ýanky Lowlynyň oglu da kakasyndan kimdigi belli däl. Bir giden kynçylyklardan, travmalardan çıkan adam o prezident edýärler. Onan peygamber etjek bolýarlar. Padşah, peygamber tapawdy ýok. O bir giden travmasy var. Bu çağa diňe zulüm görüp bolupdyr. Ýani özüne göwüni ýetmeýän, hemme kimden aryny aljak bolýan bir neme bolýar-da, jandar bolýar şonuň ýaly çağalar. Hoplu bolýar jemgyýet üçin. Şonam getirip o başyňyza ine prezident etdiler, soňra ine şul Hudaý berdi diýilen adam onu peygamber derejesine çykarjak bolup ýör. Indem 5 wagt namaz okuýarmyş. Ine görüň o dini näde bulanýarlar. Onana real däl-de. Ýani şonuň üçin aýdýan bu zatlara ýani dini perspektiwadan seredip baha bermeli däldir. O dini önemedýän adamdan gaçmalydyr hökmän suratda sebäbi şu dini ulanýar. Bir gün olmasa bir gün ulanýar. Öz peýdasyna ulanýandyr. O ajy hakykat. Elmi dama bolan zatdyr. Ine görüň 5 wagt namaz okap ber. Gurban ulan näme gidýär? O dini ziyarattan bitti, näme gitti? Ümre mi gitti? Bir ýere gitti o geçenlerde. O Niýazow o hacı bolup ýör. Hacı bolsaň o jennete gitýäň-de. Dogrymy? Ine şonuň üçin bir rasional pikirlenmeli bu zatlara. Türkmeniň garşysynda da yeterli mukdarda din ulanıpdyr. Din ulanıpdyrlar gynansak da. Bu bir şarlatanlyk, başga bir zat däl. O şul adam biz barmakak o ölüp bilse ölsün. Şu yazgyny o yazan adam da ýaşamaly däl o Türkmen jemgyýeti. Halmurada sesinizi ýapyk ýaly.
kemine şu taýda gaty gyzykly zadyň üstünden gelipde etdiň eme türkmen maşy on jaýyna melinden alyp ýykypdyr diýen. Bu ynanymaly sözdür, hakykatdyr. Sebäp näme boldy? Şol 92-nji ýylda Mekke Medineden aprel aýynda şol konýakdan doýup gelenni şol birinji çykyşy Türkmenistana gelip men azman neydi bir ikinci aydan da men Türkmenistan'a 200 sany bay döröçü. Şol baylaň üstü bölenen bir Türkmenistan dolanırcı. Ne diýen söýdi? Ene son yankı redaktörler var, yazıcılar var, pozucular var. Bir itekler, bir üstünden basana indiler hemmesi şol futbolu köşkü. Şol 200 sany baýyň hatarına girmek üçin. Halkamiyattan çıktı, il günüm, kada kanunum, konstitusiyonu, hiç kim o zatta bilen işi yok, devlet ne olacak? Yani esası da, şu 200 sany baýyň hatarına girmek için. Birbirinin sakkalını üttüler, obrazlaymaysa, elinden ayağından asaşıp. Yine şular, yankı redaktörüm şolun biri. Yani niyaz katı mekaradım. Bunları hemmesini, şol aşağı yukarı yanına şol, yani 10. mikrayon mu neyem berdenim, şol tograflarda daha şeyler verdi her sene. Ömeden 20 saatkada neyem, bunlarım şu haram pola kurdular cayı. Sonundan niyaz getirip 2000. yılın başlarından ikinci, üçüncü yıllarda hemmecin buldozer sarıp sürdü, kompensasiya da tölen açılar bakıyor. Yine niyazın belliye 200 adamlar neyem bulunmalı. On minister deyip koyarlarım 6 aylık değil. Hemmesi, bilin vatandaşı. 6 aylık vazife razı bol adamlı var ya sonra, minister olmak için. 6 aydan sonra it maskarası deyip ayrılan sonra türme vaziyeti. Almurad ağanın interneti gidaýdy mıkan diye. Aramız kesiliydi. Ha geldi şu at. Aha. Burada da näsarlyk olmaly sarını ölenim gepleşik geçirimde şundan. Ene şolary ullaryny aýyrdy 6 aýdan ministerler. Şu 6 aýlyk ministerlerin sany şol niýasyň döwrüne 200-300 adama ýetdendir. Minister bolup işinden goýulyp türme basylan adam. Ýöne näme üçin adamlar şol 6 aýlyk wazipe boýun bolup bardylar. Olarda bir mertebe diýilen zat ýokmy? Öz-özüne bir göwni ýetýän adamlar däl bolmasalar. Wazipeden ayrılıp basılacağını bilse de şu vazipeye gidiyorlar. Şu 6 ayım olsa oğurluğu ediyorlar. Yine ondan yurt total korrupsiyon eline hizmetine geçtik. Ne yapıp ondan bir halk onlardan bir zatlar tamakin olsun ya onun meselesi çözülsün ya hukuk organı kime var arzını yetirsin. Hiç yer işlenmese hukuk gorajylar diňe para peşkeş vermesi çapawulçuluk diýip adlandyryldyk bunu. İlk baştan adamlar şol ýa-ni kiçi näme biznes, orta biznes diýip ýol açdylar. Bular çalyp toklu bakanýal edip semir edýärler, soňam gel obrazlaýyn aýsa elinden hem emräňler damagyny çalyp gidýärler, türme at. Ene bar ýygnan emlägim gitdi. Ene sonam seredip otylar, kim ayağa alan bolsa gelip soň biznesin elinden alýar. Ondan Türkmenistany biznes etjek. Şahsy karhanalar ýol aljak. Ýok, ýol alanlarym 2 ýerden olan kim şoşulan ýegerlerine gerjesini deňe artyn töläp oturar. Ne? Döwlet nirde, döwlet düşünjesi nirde, kanun nirde? Hiç zat ýok watandaşlar. Biz ýöne bir salgym, o peşmekke salgym, il bir ýany, hökümet başa bir ýany, her kişi özgünü bilen, dogan-dogandan habary ýok. Goňşuň üstüne bir adalatlyk bilen hökümet geldi zat dursa da barçam eli uzatjak, goňşum ýok. Şoň hakyny sorajak, başa doganlaryna şon ýok. Gaty erbet ýagdaýy saldylar dedi. Men görüp otyryn, ýurdun içindäki ýagdaýy görüp oturum sana aýdýan. Dogan-dogandan bizar.
Ne şu derece yetirdiler. O da ağzı bir oturan milleti birek kömek yardım etme, gomşa korak atmadan Türkmeni yere soktular ha vatandaşlar. Şu iki tane zalim diktaturanın eden işi. Diktatörler der, diktaturan, sonra hizmet ederlerim, ne yankı kemiğine o kapları redaktör yalı adamlar. Olur yüzlerce, belki milyonlarcadır. Ha, Bağışlamalı olur inni. Aydın mı ödün? Bağışlamalı mı? Mesela şu güne sokan adamlar bir son propagandistleri diktatura. Halmyrada siz tanayan olup bilersiniz diye. Noluky habar berýän nämäni perede açan alyp barýan ekeni. Logika? 02 habar. Ha, ne olur ki? Şu yankı mı? Hawa şol alyp barýan eken şu perede açan alyp barjysyk ekeni. Şolur bar. Mümkün bolup biler. Näsinji ýyllarda men 90-njy ýylda çykyp gaýtdym da Türkmenistan. Aynen. O Onun näçinji ýylda öňküsini- eken ildeşimiz o eşdiýändir hazır ýazar. Onun öňkü ýagdaýla bolsa men aýdyp berem. Ýöne şol döwürde bir esas adamlar bardy da, ne şol oğurlukda ya niyasın arkasında duran, yani şonu gorap bererler, biz şolary bilýärdik. Ýöne redaktörler olaryň çalyşyp oturýar, paşmak çalşan ýa. Perede açan alyp barýar diýe. Allah. Diýmek, o halkyň öňüne de köp çykýan bolsa bular. Näçe adam zäherlendir. Sen aýdýan da ana şuň kun namaz oka, näme peýdasy bar? Sen etçegiň etdiňi. Halka ılımsız bilimsiz goýdurulan bir sen. Onu sen peygamber derece yetiren sen. Son öyle zaylanın yerinin işini sıfır sotayda elin ferdi otur. Selleme ungat. Hay bir zaylan. Gynandyrjy. Halmyrada bu zatlaryň hemmejesi ine şu Orsiýada o pulun, gazyň akmagy, türkmenleriň hem şu orsa bakna bolmagy üçin edilýän zatlar. Ine şu zatlaryň görünýän tarapy da ýa-ni Hudaý berdi, Gurban Durdiýewiň hem ýazýan zatlary, Hramyň hem şu taýda durmagy, beýlekleriň hem durmagy hemmesi o şu zatlara girýändir. Gynansak da bu zatlar hakykat. İlleşler bu zatlary ýaýradyň hökbany suratda sizin dinleýäňiz, görýäňiz borçuňuzdur. Beýlekleriňe bilmäni hak bardyr. Belki bilýän däldirler hakyny ýöne, bilmäni hak bardyr, siz bilýäňiz. Onuň üçin ýaýradyň ýakyn wagtlarda hereketlik bolmaly, boljakdyr. Habarsyz galmaly däl, hemmekim taýýarlykly bolmaly. Dostam, düşmanam taýýarlykly bolmaly. Biz gizliň zat edemzok, açaçan. Şonuň ýaly ýyleşler hökman suratda paýlaşyň, o söz bilen, dil bilen paýlaşman bilersiňiz. Görnüşler köp. Doğru temene. Yema bana soru var mı ya sana soru var mı? Olmasa sorulara geçelim. Sebep bir ağır tema da men diyen böyle yani uğrum yok suratlar aytmağı bir necat ederler yanlar şu urumlara gelýän var. Bunlar edem zulmünün sanat anırsına geçer yanlar. Yurdu, halkı, şu anırlarını bir gül yaldırmışsa alıp gidecek adamlar, maşgalalar bilen yok ettiler, vatandaşlar. Tamam heselle kattılar. Son için aydiyan, biz şular yağlı yerde bir heyvanın beyle vasi bolyanlar. Ne için? Oturan ağacımızın kökünü öz elimizin palta vurduk, halk bol. Birimizin yüzümüz yuvarlık yağda yok, sol döwürde ýaşan işler, şunu sizin nesilinize getiren adamlar, hiçbirisinde. Hemmemiz günah buluptu. Ine şu arada bir soru var. İşedeni bilen, ya beş adam işedeni bilen bütün halk sol işi etmez, o puç, boluna, boluna 30 yıl bu dedim. Bolcuk gel vatandaşlar. Bir adamın, 10 adamın işi derler. Yine şu taýdan bir akıllı başlı çıkılgı, gözläýmeli, tapaýmaly, bolaýmaly ýaly bol. Şu taýda da halk ikirjiňläp dur da etsek makak, etmesek makak.
etse de koy olur etsin, men o namarçı olam, sağcı olam, öyümde yatayın, o zenamın yengzesin. Bu nahil pozisiya bolýar, o nahil borç bolýar watanın bundan. Ya bize gerek mi ka Türkmenistan? Men şoňa hayran galýan. Şu men giýje bunu sorlayan ýaka soru, o halkymyza gerekmi ka şol watan ya ýokmy? Gerek bolsany başgaça hareket etmeli. Indi o ýonaýyn bunu gaflat uykusyny 30 ýyl ýatyp bildik watandaşlar. Pida baryn beri bildik. Müňläp, 10 müňläp, 100 müňläp, milyonlap dünýäsin täzelen watandaşlarymyz bar. Ýogsa şuň aramyzda ýaşap bermeli. Olun gitmegine sebäp näme? Şol diktatura, şol paraxorluk, şol şugun kugun ana terörçi topar. Şolar ýok etdiler. Ýogsa ýaşap bermeli entek bir topar. Biziň en atalarymyz da sen. Bu ýaş giden juwallar kim ýüzüne gaýtarjak? Öýlenmedik ýigitler, durmuşa çykmadyk gaýyrlar, ha? Bulan ölümüne kim jogap bermeli? 10 müňläp, 100 müňläp jaýlanmadylar. Şol ine hökümetin alıp baran cenayetçilikli siyasetine netijesi. Eger men yalan sözleyen bolsam barın hana gowlamçylykdaky daşlyň ýüzündäki ýazgylary seredin. Haýsynjy ýyllarda näçe ýaşynda näçe adam o dünýäsini täzeledi. Dene Kızlarbaş şäheriniň 1-nji aýyny 96-njy ýylyň awgust aýyny dogan çağa bilen ölen adamlaryň ara tapawudy ikisiden emleşdi. Ine bizim ösüşümüz şu taydı. Ine halkı 96-njy ýylda şu bunu düşürdüler. Ol tokurda ay Türkmenistan'da 5 milyon var, 6 milyon da nirde var. Yani yatırıp sananda da 4 milyonu yetmiyor. İçinde arkadaşlar Türkmen. Kırdılar abiler, kırdığını saldılar abiler vatandaşlar. Şimdi şu taydan birinin var, akıllı başlı çıkarlı gözleyin. Özünü düşünmeseniz, düşünýän adamdan kyn dinleň. Özden duşluň sana ýaşlar geýje bunu aýdyp düşünür, şeýnep aglyňda salyp berip oty näme etmeli. Näme öz töwereňizde 5-den 3-den adam ýygnap bilen da, şol orluklar şo bordy. Edäň sizem şol. Goraňyzym şol, geleceğiňizem şol, durmuşyňyzym şol. Näme etmeliler? Ya bir edip bermeli, men de hiç kim etmeýär. Töwereňizden gel şunu edip berenýän döwletem bolmaz, eger özümiz başlamasa. Biz edeli, soňra gelir hemmesi. Ähirisi kömek emedeli. Hani Ukrayn halky erkek ýaly dur, 3 aýlap, 3 aý bolar, 2 aý ýaly. Pidasyn ber. Şol gahrymanlar şu duranyny görüp, bütün dünýä oň üstüne yaraga mertip berip, pulam iýmetem gerek bolsa ýa 100 ýyllap ederler. Sebäp ol halk o ýolny bir milletdigini görüp, Ukraynara oň üstüne ýaşap, dürli milletler var. Şoň üçin Halmurad aýyny Owganistan 2 trillion pul harçlatdy Amerika. Hiç zat üýtgän däldir. O halk üýtgemek üçin bar däl ýa-ni. Üýtgejek halk ine Ukraina bilen Owganistany deňeşdirip bilersiňiz. 20 ýyl 2 trillion pul. Şol Amerika büdjet aýrýardy her ýyl. Şu aýrylan ýa-ni geljek pulu bilýärler Owganistanda hökümetde işleýänler diýel ýa-ni döwlet işgärleri bolsun, beýleki bolsun. Hemme kim taýýarlykly diýär şo pulu nädip ogurlap bilersiz. O gelen ýaragylary Pakistana sat, oňa sat, buňa sat. Amerikan beren goýan pullaryny şonu alyp berediler. Gowy zatna bizem Owganistan ýalakmy ýa-da Ukraina ýalakmy? Arkamızda o drona hiç kim kömek eden ok meselesi var. Biz Owganistan ýaly görýär ýa-da beterrek görýär-de. Şonuň üçin hiç kim sesini çıkaran ok. Ve ekrandan hem aýtdylar özleri. Halkda diýdi, hemme zat halkda. Halkda bitýär. Halk islemese taşyndan hiç kim o kömek etmeýär, maslahatyn bermeýär näme etmelidigini. İslemeli birinji. Halkara hukuk nemesem şonu ýaly işleýär. Owganistana ine ayaklarına geldi de, ayaklarına gelse de iştahat edip bilmediler. Yani kömek edip bolmajak milletler vardır, iyleşler. Yine ben käwat gorkýan şu Türkmenler kömek edip bolmajak milletler kategorisine girdi mi kendi? Käwir zatlar ama onu görkezän ok elbette. İki muhit arasında gidip gelinýär daşyna seretsen.
Ýöne biz edýän işimiz bilýäs. Halmyrad aýan Soýuz wagtynda Aýmyrady atan wagtdan şol telewizorda gepleýärdi diýär. Ýa-ni Hudaýberdi diýilene. Soýuz döwründe de şo propagandist bolmaly da. Ýa-ni goýy propagandist bolmaly. Son bir soraw bardy size, şo sorawam okaýyn, ondan soň neme deli, bugün jemläli Almyrad aga. Doğru. Täzeden şonu bir ekrana getirjek bolan. 92-nji ýylda diýe, o siziň deputat bolan wagtlaryňyz diýerde. O Niýazowy aýryp bilme mümkinçiligimiz barmydy diýe. Ýa-ni deputatlar bolupmy? Bilmedim, edil açyk däl soraw. Hı hı. O aýrylma mümkinçiligi barmydy diýip men şonu düzedeýin, umumlaşdyraýyn. Niýazow. Bir gatı ağır soru. Buna gatı doğru dürüst cevap vermek gerek. 92-nji ýylda Niýazow ol öntek özüň tutan adam da. Ol soňra özüň 92-den soň ýene 95'lerde bolmaly. şulara şo döwür eýam ol özüme kimligini görkezip başlatdy. 92-nji ýyly men siziň ogluňy, men ýetimligi gördüm. Ejem Katyn frontda wepat bol, ejem ýer titremede gitdi diýip, gözünden gözi ýaş döküp ağlap oturup ne? Niýaz özüm şunlaryp gördi. Indi şolar ýa adamy aýyrmak gerekmidi diýip halka soraw bersen ýok diýjek da. Hep ol özün obraza girdi de. Bir naýynjar görmüşinden kady. Men gelip aýrynyp ýakasyndan tutsam halk men özüm şu taýda kersemlejekdi. Sen näme üçin ýetime ganym bolýan? Ol şu obraza girdi. Bizim hem şeýle bir saady, şeýle bir ynanjy, şeýle bir ýüreg arasy halkymyz bar. Men yer ýüzünde şu türkmen ýal saady milleti görmedim. Türkmen bolanlygym üçin aýdym, dünýäni keşde edip görelim üçin aýdym. Şöyle şu Türkmen saadalygyny samsyk diýip hasap eden adam azar şonu oýnajak bol. Şoň elinäki emlägini aljak bol. Şunu arlap öz peýdasyny ullanjak bol. Etdilerim şonu. Ýöne Türkmen samsyk däl, Türkmen saada. Hakyky saada hal. Şonu şol döwür aýryp boljak. Bu näme tribuna çykyp oý bir 5-6 tane deputat bolsun. Diýjekmi diýip ýüzüni şu ağzımıza gelenini diýýärdik. Şu paýsöz bilen gaýdylana garyndat diýilýärdi hemen. Hem any arxiwi galdyrsaňyz durandyr. Ya şu men şu çykyşlarymyzy gören adamlar var 91-nji ýyllarda açyk berilýärdi bizim tribunada näme diýýär. Ýöne soň onuň ýapdylar, aýrdylar. SSR ýyklaryny ýapdylar, asla bu torpdy. Mene ýam ýok o parlamentde ýene bir sana olam ýurtdan çykyp gidenler var. Galanyny pul ber, peşkeş ber, maşin ber. Edarastır, ağzını yumdurdular. Sonra melinden alırlar, şu zayların yetişini hal edarasına melinden alırlar, adını türme soktular. Bolur mu diye? Brüveriye ikal ya da. Mümkünçülük vardı. Yönü son edip, amal edip bolur mu diye? Ol yine de sol deputatlığın köpçülüğünü ve halkın köpçülüğünü bağlı oldu. Sol döwür. Men öz işimde parlamenttaki oturan deputatlara bil bağlan yerim yok. Şular bilelikte vatanı düzeltip bolur diyen ınam yoktu mende. Ýöne şonuň içinde bir näse adam vardı, halk üçin, vatan üçin can çekip işler. Sözünem gaýgyran tribunadan ýumruny şeýdip kütdükler, çykyş edenler var. Ya ne o ýerden gelen sagymsyz ýylarymyz var ya kalkawdy. Olur bir ýöne hiç bir şuň kun biziň halkymyzyň jahil oturşýan olarum şu ilmi bilimi yok, yeterlik değil, hiçtat, bütün dünya garaşı düğünün nol, fermada näse sığır bolmaly, näse bölek bolmaly, näse süýt almaly. Hökümet belli etdir, sen deputat bolmaly, gelipdir. Ýöne onuň halby arasynda, halkyň garşysyna işlejek. Köp ýerde bizi gorlan ýerler boldy, ol adamlar. Ona aýtmak gerek. Eger şo taýda halkyň içinden daşyna bar da miting edilýärdi, köçe çykylýardy, studentler ýygnanýardy, institutda, universitetde, aşgabatda gaty gyzgylyňdy da urgutýardy otaydy. Şol döwür studentler, student ýaşlardan sorak görün, öz en atalaňyzdyr şol döwür. Nähil hereketler bolardy institutlarda, universitetlerde. Baryp ýygnaklar geçirerdik şolar bilen. Gerek bolsa reaktorlaryny ene suwa salmadyk, otaydy maskara derdi. Studentleriň durmuşyny sereden zat ýaşalar hemaýet edenler.
niyazım titrep otyr. Eger şo taýda halk köşüň öňüne gelipden gitmeliyse gönül çykyp gidýär. Boldy. Ýöne şol edilmedi. Sebäp halka ağırladı. Men oğlumu menne yetim çağı diýip. Şol ýanky yetim çağı, ýanky halkyň oğlu bir günne halkyň atasyna öwrüldi. Ejesiniň kakasynyň atlaryny dapdy hemme aýlary, gülleri, o köçeleri, meçitleri. Ine bolan ýagdaý şol. Bardy mümkinçilik ýöne şol edilmedi. Ha, sapara Halmura da başlar. Aýdy ber, bir de kim Yankı sağdalık nemesi komentariyalarda da gidiyor. O benim hem düşüncem var. Men şahsen o sağdalık o bir Türkmene haramdır diyen bolan zatlardan soň. Ben o zat hasap edem yok yani sağda diýmek öz hakkını talap edip bilmän o daşından o gözüne yaldırdadıp o umyt bilen seretýän bir neme aklıma gelýär da ýene bir illeşmizem ýazypdyr. Bizim sağdalığımız, kemçiliğimiz o deyip düşünüvermeli diýilen ýalyk bir komentary ýazypdyr. Soň bir illeşmizem ýazypdyr o sağdalykdan asla ziyan çeken yok. Sağda bolsun milletimiz o diýipdir diýär Kerim Bratok diýär. Kerim Gurban Nefes bolmalyda. Ya bu zatlar hemmesi yanlış zat. O sağdalıktan ziyan çeken yok mu? Tutuş millet ziyan çekdi yani. Demek Kerim Bratok diýip ýazypdyr da yanlış aýdypdyr. Yanlış. Ya bu zatlar yanlış da görünüp dura o. Yani hökman suudnama garaşmam gerek däl. Yani bütün halk çürer. Yarımdan köpüs taşında indi alınmaya yurdun içine de. O zatlara entek o girmeli bugün. Halmura dağında bugün jemläli şu taýda. Ruhsat verseniz bir yarım saat geçti yine de. Çıkışlarımız uzun sürüp başladı son kuvatlar. Ýeme da bu agyr tema, onu sana bir Yüzleydi elde temalar. Halka da bir gysga saýdan bilen düşünüp boljak galla. Adamlar düşünürmek gerek. Ö taryhyny bilen watandaşlar. O yalan ýa propaganda bilen terbiyelenen ýaşlamyz bar da o. Ana öllügitden oň adyny tutýan adamym ýok. Hani o beýik türkmen maşymy diýerler, näme diýär han ol. Hatta Gurbanlyň şoň adyny tutanagy. Ýöne ziyanını çekip ýörüz. Ne diýäni bütün halk bolup çekip otyr. O watandaşlar sağ bolun diňläniň üçin näme soraglaryňyz bar bolsa soň menen görer, jogap bermeli bolsa jogap berer. Elekin gepleşiklerde sorarsan. O gatnaşyp durun. Öz pikiriňizi aýdyn, özüňiz düşünin, näme etmeli, nähil etmeli. Şu öz orluklaryňyz bilen işleşip başlagyň köp zat aýan bolar. Bizim çykyşlarymyz bar, esasany ýaşlar, hökümet ol beseredin. Watan bize gerek hemmeme. Şonay deni. Ýyjany rahat bol. Kemini sağ bol çağıran üçin sağlıkda bolşun. Sağ otursanym. Sağ olun. Almurada ildeşler. Size de sağ olun. Giyeceğiniz rahat olsun. Yine de görüşýänçäk.